Türkmenistanyň paýtagtynda ýene-de towuk ýumurtgasynyň gytçylygy ýüze çykdy. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä ýumurtga döwlet dükanlarynyň ençemesinde satuwdan aýrylypdyr. Döwlet dükanlarynyň ählisinde 4 gün bäri ýumurtga üçünçüligi kesildi diýip paýtagtdaky habarçylarymyzyň biri 14 awgustda habar berdi. Paýtagtyň döwlet dükanlarynda ýumurtkanyň satuwdaky meçhörüniň azalanlygyny beýleki habarçylarymyz geçen hepden aýagynda habar berdi. Türkmenistanyň döwlet dükanlarynda ýumurtga gytçylygy geçen ýylyň aýagyndan bäri dowam edip gelýär. Ýumurtga wagtal satuwdan aýrylýar. Satuwa çykarylan pursatlarynda dürli çäklendirmeler bilen satylýar, nowatlar dörýär. Döwlet dükanlarynda azyk önümleriniň gytalmagy bilen bir wagtda bazarlarda bahalaryň ýene-de ýokurlanmagy gözeýilýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy vilayetdaky şuňky nyrhlary barada şeýle habar berýär. Merkezi bazarda bazarynda etiň 1 kilogramy 42 manada çenli gymmatlady. Balyk 35 we 250 manat aralygynda, towuk eti 18 we 25 manat aralygynda, şeker 14 we 20 manat aralygynda, Özbekistanda we Gazakstanda öndürilen 1 litrlik Coca-Colanyň bahasy 25 manat diýip habarçymyz Aşgabatdaky ýagdaý barada habar berýär. Onuň sözlerine görä, şu gün vilayetiň bazarlarynda azyk önümleriniň satylýan ýerlerinde alyjy köp gözeýilmeýär. Munyň bilen bir wagtda da arzan alkogol hem temmäki önümleri köpelipdir. Azyk önümleriniň gymmatlaýan wagtynda alkogol we temmäki önümleri köpeldi. Bahalar arzanlady. Çilimiň bir gutusy 32 manada durýar. Alkogoliň ýarym litrini 20 manatdan käbir ýerlerde has arzan hem satyn alyp bolýar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda alkogoliň we temmäkiniň önümçüligi import we sowdasy döwletiň garamagynda amallaşyrylýar. Türkmenistanyň ilaty soňky 2 ýyla golay wagt bäri azyk önümleriniň ýetmezçiligi bilen ýüz bolup gelýär. Soňky ýyllaryň dowamında çöregiň uwunyň, paxta ýagynyň, ýumurtkanyň, tüwiniň we şekeriň sowdasy çäklendirmeler bilen we uly nowatlaryň döremeginde amallaşyryldy.